YouTube Mirasım kanaly. Yarım gözledi. Görün beyler, bärik wakyp. Gözledi yarım gözledi. Yeňinni işläp, ere wakyp. Gözledi yarım gözledi. Mest bolup akan çay kimin, otogolu humay kimin, bulutdan çıkan ay kimin, gözledi yarım gözledi. Togabedeyin ýyzyndan jan şypa tapar sözünden, ýalygyn serpip ýüzünden, gözledi yarım gözledi. Bu dünýäde wagty hoşlap, gyýa wakyp ýeňinni işläp, ağzından yaşmağını taşlap, gözledi yarım gözledi. Södülü hä söwdügüm södül, saçbagyňa düwme düdül, ağı ak gazyllyk gazyl, gözledi yarım gözledi. Aşyk dir salsam golo, gulluk etsem 100 000 ýola, boynun murup güle güle, gözledi yarım gözledi.